Türkmenistan, Amerikanyň türkmen raýatlarynyň Birleşen Ştatlaryň çägine girmegine bölüklöýün gadagynçylyk girizmek baradaky kararyny aşy düşünsmezlik we alada beýan etdi. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň 10-njy iýunda ýaýradan beýanatynda aýdylýar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump'ın 4-nji iýunda gol çeken we 9-njy iýunda güýje giren kararyna laýyklykda Türkmenistan hem öz içine alýan 7 ýurduň raýatlaryna Birleşen Ştatlara hemiselik, turist ýa-da student wizaty bilen gelmegine gadagynlyk girdilýär. Amerikan häkimetleriniň düşündürsine görä, bu çäreler käbir ýurtlaryň raýatlarynyň Birleşen Ştatlaryň wiza düzgünlerini köpçülikleýin bozmagy bilen baglylykda kabul edildi. Belletek bu tanawy Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndan diňe Türkmenistan goşuldy. Köpçülikleýin habar beriş listelerinde Türkmenistanyň raýatlarynyň Amerika girmegine bölekleýin gadagynçylygyň girdilmegi baradaky habarlaryň peýda bolmagy bilen baglylykda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi şeýle çözgüdüň türkmen tarapynda aşy düşünsmezlik hem-de alada döredýändigini ma'lum edýär diýip Türkmen Daşary Siýasat Idarasynyň beýanatynda aýdylýar. Onda Türkmenistanyň migrasiýa babynda ähli halkara kadalary we düzgünleri berk jaý edýändigi aýdylyp, türkmen tarapynyň çuňur ynamyna görä beýan edilen çäklendirmelere kybap çäreler kabul edýän ýurtda daşary ýurt raýatlarynyň gödök hukuk bozulmalary amala aşyran ýagdaýynda girdilýär diýip nyktalýar. Aktamyň çäklendirme karary bilen baglylykda 4-nji iýunda ýaýradan resmi habaryna görä Türkmenistanyň raýatlarynyň arasynda B1, B2 ýagny siýasatçylyk we is wizasy boýunça Amerikada artykmaç möhlete galanlaryň sany 10,35%, F, M we J ýagny bilim we ilim bilen bagly wizalar boýunça möhletinden artykmaç galanlaryň sany 21,74% bolupdyr. Resmi Aşgabat soňky beýanatynda Daşary ýurtlary şol sanda Amerikaga giden Türkmenistanyň raýatlarynyň kanunlary berja etmegiň ýokary derejesi bilen tapawutlanýandyklaryny aýratyn nyktap geçdi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi çäklendirme baradaky karary ugurlaryň giň toplumy boýunça iki taraplaryň Türkmen-Amerikan hyzmatdaşlygynyň ýokary netijelerini şeýle hem onuň häzirki oňyn depkinini şol sanda migrasiýa siýasaty ýaly möhüm ugurdaky ösüşini göz öňünde tutmaýan gysgly ädim hökmünde garaýandygyny ma'lum etdi. Trump 12 ýurduň raýatlary üçin Amerika girmegini dogry gadagan edýän we ýene 7 ýurduň şol sanda Türkmenistanyň ýaşaýjylaryna çäklendirmeler girdýän proklamasiýa gol çekmegini ýurdy daşary ýurtdy terrorçylardan goramak maksady we howpsuzlyk wehimleri bilen düşündiripdi. Biz ýurdumyza ýamanlyk isleýän adamlaryň girmegine ruhsat bermeris diýip Trump sosial mediada çykyş edipdi we tanawy täzeden garalyp bilinjekdigini, şeýle-de oňa başga ýurtlar hem goşmak ähtimallygynyň taklanyp galýandygyny aýdypdy. Trump'ın administrasiýasynyň ençeme ýurt boýunça wiza gadagynçylygyny we çäklendirmeleri girizmek planlary barada mart aýynda habar berilipdi. Sonda azatlyň Türkmenistandaky çeşmeleri Türkmenistanlylaryň bu mesele üns bilen tin edýändigini, hususan da Amerikada emlägi bolan türkmen raýatlarynyň aktamyň girizjek wiza çäklendirmelerini ýakyndan tinýandygyny habar beripdi. Birleşen Ştatlarda gozulmayan emlägi bolan türkmen raýatlarynyň ýa-da ýokary wezipeli adamlaryň sany barada anyk açyk maglumatlar ýok. Galy bertede Türkmenistanyň raýatlarynyň arasynda Amerika barmagy islegiler soňky ýyllarda epesli artdy. Şeýle-de Amerikada hemiselik ýaşaýyş ruhsatnamasyny almagy mümkinçilik berýän we bize görnüşinde çekilýän green card almagy islegiler hem ýokarlandy. Birleşen Ştatlarda ýaşaýan we göçüp barýan türkmen raýatlarynyň sanynyň köpelmegini sosial ulgamlardaky maglumatlar hem görkezýär. Ýurtdaky problemalary we ýylatyň migrasiýasynyň ýaýwanlanýandygyny ikrar etmeýän türkmen hökümeti raýatlaryň ýurtdan çykmagyny kynlaşdyrýar we resmi bolmadyk durly çäklendirmeleri girdýär. Şol sanda daşary ýurtlarda islemäge we bilim almagy barýan raýatlar sebäbi düşündirilmezden uçordan düşürilýär. Şeýle-de Amerikanyň hudurlaýan Green Card wizasyny utan Türkmenistanlylar MHM tarapyndan soragy çekilýär.
Balkanawatda bayramçylyk günlerinde döwlet dukanlarında subsidiýerlenen bakadan un satuwda peýda boldy. Ençeme aýbäri un paýlaryna garaşan yerli ýaşaýjylar dukanlara üýtdi. Bu un sewdasy bilen bagly ýagdaý barada Azatlygyň Balkandaky habarçysy we çeşmeleri habar berdiler. İl içinde paýok diýilip atlandyrylýan we döwlet dukanlarynda satylýan arzanlandyrylan un 6-njy iýunda satylyp başlanypdyr. Emma yerli ýaşaýjylaryň aglaby köpüsi bu uny satyn alyp bilmändir we 3 günläp nowatda duran wagtyny boş geçiripdir. Paýok un satyldy. Ýönel şäher ilatynyň 10 götermini zordan ýetdi. Un sanaw kagazynyňky A, B, D, Y harpyndan başlanýan familiýalary ýetdi. Galyn raýatlar Gurban bayram günleri döwlet dukanlarynyň öňüne un paýogyna garaşyp bayramçylyk günlerini nowata garaşyp geçirdiler. Dip Balkanawatly habarçymyz gurrun berdi. Şeredol bayramçylygyň tutuş dowamında döwlet dukanlarynyň köpüsiniň öňünde adamlaryň uly topar bolup üýşüp duranlygyny belledi. 1-nji, 2-nji, 3-nji, 8-nji we 25-nji dukanlaryň öňlerine her gün ýüzlerçe adam eli tor boldurdylar. Köp katly binalardaky dukanlaryň öňünde duran adamlar 7-nji we 8-nji ýylyna ýagan çawgada kölege ýerlerini gözläp, ýagyşdan gorunmak üçin padýazlaryň aşagyna durup, ýagyş diýenýänçe 3 sagatlap dukany garagulladylar. Dip habarçymyz aýtdy. Balkanawadyň sewda edaralaryndaky ýagdaýdan habarly çeşme döwlet dukanlarynda satmak üçin unyň 6-njy iýunda Gurbanlygyň 1-nji güni paýlanandygyny, emma onuň muktary örençäkli bolup her sewda nokodyna ortaça her biri 50 kilogramlyk 50 halta undan düşenligini belledi. Türkmenistanda Gurban bayramy şu ýyl 6-njy we 9-njy iýun aralygynda bellendi. Döwlet dukanlarynda subsidiýerlenen nyrkdan peýda bolan bu un 1 kilogramy 4,5 manatdan satlypdyr. Adam başyna 3 kilogramdan köp berilmändir. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan çeşmelere görä yerli ýylat bu un paýyna 3 aý çemesi wagt bäri garaşypdyr. Geçen ýedek birnäçe aý mundan öň döwlet dukanlarynda satylan un zaýalanan bolup iýmete yaramandyr. Porsi gurçukly un döwlet bahasyndan satylypdy. Ol un ýylat üçin diňe çykdyjydan başga zat däldi. Bu sapar arasda täze buğday uny satyldy. Ýöne ol ýylatyň ujypsyz bölegine ýetdi. Dip Balkanly çeşme aýtdy. Balkanlylar vilayetde buğday oragynyň soňlanyp barýanlygyny we tas 90% tamamlananlygyny aýtdylar. Diňe sanlyja ýerde buğday orulmady galla kärhanalary şu ýyl hem buğday planyny kagazda ýerine ýetiren emeňdär dip çeşme ýeterlik buğday ýygnalan hem bolsa näme üçin ýylata döwlet bahasyndan täze unyň bolalyn satylmaýanlygyny sorag alýar. Şol bir wagtda Türkmenistanda öndürilen un bazarlarda täzirçilik narhyndan bolalyn satylýar. 1 kilogramy 10 manatdan. Daşary ýurtlarda hususan da Gazagstanda we Orsetde öndürilen unyň Balkan bazarlaryndaky bahasy 1 kilogramy 15 we 20 manat aralygynda. Un ýaly esasy azyk önümleriniň uzaga çeken gytçylygynyň saklanmagy bazarlardaky täzirçilik narhlarynyň ýyzgiderli göterilmegi ýylat köpçüliginiň bayramçylygy bellemekden saklanmagyna getirdi. Ýylat arasynda Gurban bayramy tas bellenmedi. Ýylat köpçüligi hor, agyr güzeran geçirýär. Ýaşaýjylaryň ýartyndan gowragy doýup naharlanmaýar. Daşary ýurtlardan maskalasyna pul ugrajanlaryň hosarlary biraz gowrak ýaşaýarlar. Döwlet ýysynda pary peskesi bilen girdize eden emeldarlar we güç edarlarynyň işgärleri oňa durmuşda ýaşaýarlar. Dip Balkanly çeşme aýtdy. Gurban bayramynda Balkanawatda malyň bahasy hem ýokarlanypdyr. Goýun guzularyň iň kiçisi, ýagny 10 kilogramlygy 1400 manatdan satlypdyr. Merkezi bankyň kursy boýunça bu 400 Amerikan dollaryna barabar. Balkanawatda Gurbanlyk günlerinde goýun soýup sadaka beren ýekije de adama sataşmadym diýip habarçymyz belledi. Orsetde işleýän ýa okuyan türkmenistanlylar Garabadardan dollar satyn almagyň jinayet jogapkärçiligine çekilme kupon salmagynyň arasynda konsulluk möhümlerini bitirmegiň uly mesele öwürlenýäni. Türkmen ilçikanasynyň türkmenlerden nagd tölenmeli dollaryň täze bolmagyny talap edip kömek etjek bolmagyň ýerine olaryň öňem kyn ýagdaýyny has kynlaşdyrýanlygyny aýdýarlar. Bu habar Türkmen häkimiýetleriniň Abaşanyň hödürleýän Green Card bijesini utan türkmenistanlara başy edýän
we Moskwa bilen aralykda uçar gatnawyny ýene bir gezek ýatyran wagtyna gawat geldi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan raýatlaryň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanyň Orsiýetdäki elçixanasynyň resmi web sahypasynda türkmen raýatlar üçin konsulluk hyzmatlarynyň dollarda tölenmeli nagd tölegleriniň 2007-nji ýyldan soň çykarylan banknotlarda edilmeligi bellenilýär we bu talap türkmen raýatlaryny ören lap geçedýär. Moskwadaky türkmen konsulxanasynyň öňünde nowata duran türkmen raýatlarynyň bir näçesi anonimlik şertinde gurlaşyp bu talabyň kut Orsiýetde ödem diňe Türkmenistanyň raýatlaryna degişli bolmagyny nägilelik bildirdi. Türkmen häkimetleri Orsiýetdäki ýagdaý soňky 3 ýyldan bäri banklarda dollaryň täze çykan banknotlarynyň tasdan ýokdugyny gatyg bilýärler. Emma muňa garamazdan şu hili diskriminasiýon kemsedici talaby girýärler. Ödem bu talap diňe türkmen raýatlaryna degişli. Orsiýetli ýa-da daşary ýurtly ýektuk wiza alaýjak raýatlardan arkaýyn 1996-njy ýyldan soňky çykan islendik dollar banknotlaryny kabul edip durlar. Deyip Moskwa Voronezhden resminame meselesi bilen gelen migrant ýanyna aýtdy. Redaksiýa pikirini paýlaşan migrantlaryň atlaryny howpsuzlyk aradalar sebäpli aýtmaýar. Nowata duran türkmen migrantlarynyň ýene biri soňky aýlarda Rus banklarynyň tas ählisinde diýenýäri dollaryň köni. Diňe 2006-njy ýylda we şondan aňyrda çykan banknotlarynyň tapdyrýanlygyny üstesinde yüzlükden maýda hümmeti bolan banknotlaryň umumyň tapdyrmaýanlygyny aýtdy. Oblastlardaky banklarda diňe 2006-njy ýylda we sondan öňki ýyllarda çykarylan $100 banknotlary tapdyrýar. 1, 2, 5, 10, 20 ýa-da $50 banknotlar tasdan ýok ýa-da tapdyrmaýar. Tapylaýynda da olar gaty köni, epim edilen halda. Deyip Penzadan gelen migrant aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, Orsiýetiň iri banklary bolan Sberbankyň, VTB-nyň we Gazprom bankyň oblastlardaky şahamçalaryna dollar satyn almak şu ýylyň aprel aýyndan bäri tas mümkindir. Beýleki az sanly täzirçilik banklaryna hem dollaryň el ýeterligi göz görteli yaramazlaşdy diýip Azatlygyň söhbetdeş aýtdy. Dollar gytçylygy türkmen konsullugynaky möhümlerini bitirjek bolýan türkmenleri sözüň dolmansyna dollar agyna çykmagy, bikanun işe baş goşmagy mejbur edýär. Bu ýagdaýda bölek dollar tapmak gaty kyn. Onda da 2007-nji ýyldan soň çykan banknotlar diýip aýry-aýrylykda gurlaşan migrantlar aýtdy. Orsiýetde gara bazardan dollar satyn alan adam jenaýat jogapkärçiligiне çekilmek töwekkilligi bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Onsuzam gyl üstünde ýaşaýan türkmen migrantlary we studentleri üçin konsulluk işini bitirmek uly bir mesele öwrülýär. Deyip Penzadan gelen türkmen aýtdy. Nowata duran raýatlaryň deňeşdirmek üçin aýtmaklaryna görä, Belarusda türkmen elçixanasynyň konsulluk hyzmatlarynyň töleglerini diňe Belarus bankyň üstü bilen töläp bolýar we bu maglumat elçixananyň resmi web sahypasynda hem ýerleşdirilipdir. Ýurt içinde hiç bir bankda hiç hili açık dollar sewdasy ýok. Şol bir wagtda hökümet öz raýatlarynyň konsulluk edaralarynda dollarda naqd pul tölemegini talap edýär. Mundan başga Türkmenistan avia kompaniýasynyň bilet bahalary hem hut dollaryň gara bazardaky narhyna görä goýulýar. Deyip türkmen raýaty häkimetleriň ilaty çykgynsyz ýagdaýa salýanlygyny aýtdy.